Ge. Maňa düýn gulagyň ýaman ullakan diýip ýazypdyr biri we çyndanam seredýän bolyn. Ullakan eken-dä. Ertiriňiz haýyrly bolsun gowumy ýagdaýlaň guşlaň sesiniň gowjadygyny haýyrly jumalar bu gün juma her bir musliman bir birine jumany niýe aýtsa diýä o iň sogap zat diýä şoň üçin haýyrly jumalar akynym gowumy ýagdaýlaňyz turduňyzmy sag-aman Hawa obed boldy men turdum. Sanalgamyz dolmandyr görüşdik. Günüňiz haýyrly, bereketli, rysgally geçsin. Amin. Aklym. Düýn Aýmelegi görmäne gitmelidim bilýäňizmi? Aýmelegi görmäne gitmedim. Sebäbi Aýmelek gelme, gelme diýip bir ýalbarýar maňa. Menem gitmedim. Gelme diýen üçin bolýar şeýdýäň-dä diýdim-de gitmedim. Ýene bu gün özi jaň etdi. Geläý ýat şu wada obeda soňam ýatyp turýas geläý diýip. Indi eýdip beýdip Aýmelegiň ýanyna bu gün rugsady bilen gitmeli. Biram şu saçymy boýadasym gelýär. Tutuş. Saçymy şul reňk edesim gelýär. Ine şu reňk, şu şu düýp reňk, şu gaş bilen deň ine şu tarlary zady aýryp aslynda keratinem etdiresim gelýär saçyma. Indi bir bir ýyl dagy indi kelläm üýtgemese, pikirimi üýtgetmesem O zat etjek. Şuny ýapyk reňkde gezjek. Gepiň gysgasy şular ýalyrak reňkde gezmesem saçym gaty zaýalanýar we men size häzir aýdaýyn. Rovno 15 16 ýyldyr men sary reňkde gezýän. 16 17 ýylam bardyr. Sary reňkde gezýär. 2010-dan bäri-de näçe ýyl bar? 15 ýyl bolupdyr, hä? 2010-njy ýyldan bäri men sary reňkde gezýän. Şoň üçin indi hiç tükeniksiz sary reňk etdim. Şoň üçin indi aýyrjak dänim, şu reňkde gezjek. Bir ýyla minimum gezmäni düşünýän, inşallah. Onda. Indi men näme üçin sary reňkde gezýärdim? Postoýan onam aýdyp geçeýin. Gowy görüp däl, ýa maňa gelişýäni üçin. Aý hawa gelişýär erbet däl. Şu taýlamda ak bar akylym. Doganymdan bäri bar şu ak şu taýymda. Ondan ilki azdy, ondan soň köp wapşe köpelip başlady saçymyň agy. Ondan şo ak bilen saram kän bildirenok-a ötse-de. Şoň üçin postoýanno sary ulanýardym. Ondan soň näme üçin ulandym? Ondan soň ýene birazjyk geçdi, soň bu taýlam agaryp başlady. Men şu taýlamy şu wagt neme edip, o zat edende ýöne galdyryp zat etsem, duwak şu iki gapdalym. Garaz şu öň tarabym. Belki arkamda-da bardyr, göremok. Umuman gepiň gysga ýeri şolar ýaly. Şoň üçin ine, görýäňmi, bildirip durandyr ak saçlam. Şoň üçinem o zat etdim. Ýaşlygymda saçym agarany üçinem sary gezmeli boldum. Indi bolup geçsin diýen. Hepdede bir boýaýaryn diýen özümçe. Şoň ýaly. Ine diýipdir şol adam Sähra diýdi, şu semreýän adamlar näme üçin semreýänini bilýäňmi diýdi. Az iýýäs ýöne semreýäs. Menem ýok diýdim. Может sladki iýendirler şondandyr diýsem, hawa o-da bolup biler. Ýöne şo wagtly-wagtynda düşüniňçe gidip bilmeýäni üçin şo semretýär adamy aslynda diýdi. Hiç hili horlandýan kofýa däl ýöne içiň arassalaýar diýeýin. Şeýle gowy görýän tagamyny. Köp kişi halanok. Aý dogrymy aýdan bak muny hemme söwdagärem aýtmaz hä öz zadyny. Ýöne daş töweregimde 70% adam şuň tagamyny halanok. Men söýýän. Ýany bilen obyçny kofe gelýär. Tri w odnom, çtyri w odnom gelýär, salep gelýär, nesip bolsa. Baýramdan soň diýdiler. Baýramdan soňam geçdi akylym. Ýöne bilýäň-ä kyn-da iş. Şu gelişmez, gelişmez saçyňy beýtme, ýapma reňkini diýipsiňiz. Aklym gelişer. Ynanyň ýadadym men sary saç gaty kyn, sary saç ulanýanlar bilýär. Biraz bar-a özüme sary saçy aýyryp Bir kretin maska edip şeýdip bir hezzetläp hormatlap saçyma seretmesem ýaşam gidip barýa. Bilýäňizmi öňler meselem waý saç ýaş gitse eýle bolýa beýle bolýa diýseler ynanmaýandym. Hakyky bir hili ine otuzdan geçdimdä men şu wagt ine 31 ýaşymda. Ine ýaş aldykça saçyň dökülýä saçyňa neme bermeli ýöne Öňler şony saç galdyrýan ekeni ýaş wagtynda 20, 15, on indi ýigrimiden soň ýaşlar zatlar. Ýöne indi şon ýaly däl indi saçyňa üns berme şoň üçin indi. Birazlary ýapmasam bolmaýar, biraz toparlansyn saç pahyr. 15 ýyl akyl, 15 ýyl ezýet etdim men muňa. Näme, nämesi agyr bolan sabyn, şu almasy agyr bolan sabyn Gülälek bilen erbet uruşdykla. Menä türkmenleşdirip goýberýän akylym. Sen gaýçylam açaýyn, başlama häzir ýazyp. Dogrudanam şeýdip ýazýanlar öýlerinde şeýle ýaşaýarmyka? Prosta bara bilesim gelýär. Hakyk hak näme? Gowdugyny. Dogrudanam şeýdip ýazýanlar bar akylym. Şeýdip ýaşaýaňyzmy? Gaýçyna, winkaň etişdirip ýaşaýaňyzmy? Hakykatdan. Men hiç şo ýasama häsiýetim ömrüme-de bolmady-da. Şonuň üçin köp kişi maňa bir hili neme göz bilen seredýär. Menem diýýän akylym öýde senem edýäň-ä şo öz bolşum ýaly aýdyp goýberýän men diýýän, sen diýýän. Betini edäý bolmasa zat diýýän ol etişdirýär. Munuň gowudygyny. Ine. Prosta damar damar bolup durdy. Düýn bir genje diýýär. Owa düýn nirä oturmana gitdi şo taýda. Hä, bahym eredi diýdi, sag boluň diýdi. Menem diýdi şo erbet kommentariýa ýazjakdym, agyz ýaman erbet ereýär-laý diýip diýdi. Menem gülüm diýdim. Şeýle goýaýma diýdim, sag boluň diýdim, şeýle goýdum. Men seňki ýaly sabyn goýulýanyna goýdum diýdi. Men sabyn goýulýanyna goýdum, bilýän ýöne şeýle goý diýdim ine seret. Kyn däl akym sahran edip alyň ine. Şuny şu tarabyna goýuň. Görýäňizmi? Sebäbini aýtsam, muň hiç hili himiki goşuldy bolmany üçin bul bahym ereýän sabyn men öz nemäm diýip diýemok. Dogryny aýdýan men hany ýalan sözläp näme edeýin. Himiki goşuldy ýok-da bu sabyň. Şoň üçin suwa degip degmän ereýär. Şoň üçin ine ýuwunyp ulanyp bolduňyz, indi ýüzüňize çaldyňyz, ulandyňyz, ýuwundyňyz, etdiňiz. Şeýdip şeýdip aldyňyz. Ine şeýdip ine şu tarap. Kofýany bara Gülälek içýär. Eje içýär ine. Etýär. Men ol näme üçin içýäň diýende. Näme üçin içýäň ony Güläş diýen bolýar. Içim geçirýär, içim arassalaýar diýýär. Şoň üçin diýýär gowy görýän içýän diýýär. Ýeňil etýär diýýär. Indi aýtmasa aýybam bolsa içiň içi gataýan adamlar bolýar bir ýarawsyzlykdan ýa şo bilýäňmi men nemedenem bolup bilýän eken kelledenem bolup bilýän eken meň içim şon ýaly şon ýaly diýseň şon ýalam bolup bilýän eken gepiň gysga ýeri köp kişi tagamyny halanok şu gara kofýaň ady gara kofýa boldy gara kofýa et diýdim ýöne men çuňňur tagamyny gowy görýän hä özüm ol nemedenden asyl şul Bir hili meňçik bara ýumşajyk bir hili gowy ýaly. Içirýän adamlarynyň 70% prosenti tagamyny halanok şu kofeň. Şu köýnek bara diňle dykgatly diňläň türkde bar diňe. Türkmenistandaky magazynda-da bar ýöne bun ýalak bu fasonda däl. Muň fasony has gowja naşyja bilýäňmi? Ütükle ýuwsuk geý-de git. Gaty gowja gaty gowy men çynym bilen diýýän. Türkdäki magazynda bar Aýmelek iç geýimi ýazyp bilersiňiz ýa-da goýup geçer ýa-da Sähra Garajaýewa 2 bardyr şoňa ýazyp bilersiňiz. Indi size näme diýjek bolýan gara krem bar gaty ýukajyk çalyň akyryn tomsuň güni tim bol bor gyş gününi çalyberiň gaty gaty edip-de ýöne tomsuň güni ýukajyk emaý bilen gaty nem bombasy bu. Çynym bilen. Ondan soň yzyndanam güneş kremini sypdyryp goýberýär. Boýunlaryňyzy esasy hökman ýatdan çykarmaň, çalyň. Massaž ediň ýüzüňizi. Ge. Ha diýin gulagyň ýaman ullakan diýip ýatypdyr biri we çyndanam seredýän bolýan. Ullakan eken dagy. Hä? Muny? Dogrudanam ullakan eken. Çyndan uly eken-ä gyz gulagym. Menem bilemok mahym alýaňyz dämi şuny. Sabyn bilen bile ikisi 200 manat, uý 150 manat görýäň, 200-e dilim gidip durandyr çünki 200 manat bolmaly-la ýakynda. Ýokuj özi. Şokçy. Sabyn bilen bile 200. Güneş kremini Tomsuň gününde ine iki sykym ediň. Boýnuňyzy şu iki sykym hemme ýeriňize ýetýändir ýüzüňizde. UD yşygynda barlap çalyp bilersiňiz. Güneş krem. Serediň şu wagt tomusyň güni muny ýatdan çykaryň. Ýöne muny ýatdan çykarmaň. Tomus çünki. Ine. Hezil etdirýär, heziller edersiňiz. Buna şükür hem bar-a. Muny.